Daiwa Engineering kompaniýasynyň ýol başçy duşmagy döredilen mümkinçiligi üçin hoşarlyk bildirip, baý medeni mirasy we ykdysady öýdüş kuwatyna ýa bolan Türkmenistanyna iş alyp barmagyň ýol başçy diýen kompaniýasy üçin uly hormatlygyny bellädi we pursatdan peýdaranyp döwlet daşlarymyzy arkadaş şäheriniň açylmagynyň 2 ýylligi bilen tüý sürekden gutlady. Hemde Koreýa Respublikasynyň prezidentiniň mehirli salamyny ýetirdi. Hormatly prezidentime de hoş niýetli sözler üçin minnetdarlyk bildirip, Koreýa Respublikasynyň başçylygyny iň gowy arzuwlaryny beýan etdi. Hemde işewrüň saparynyň dowamyna geçiriljek gepleşikleriň öýdary hyzmatdaşlyk göstermegin geljegi barada pikir alşmak üçin oňat mümkinçilik berjekdigini anam bildirdi we saparyň netijeli bolmagyny arzu etdi. Duşuň barşynda bellenşi ýaly Türkmenistan Koreýa Respublikasy bilen öýdary hormat goýmagy, ananşmagy we düşünşmäge esaslanýan gatnaşyklaryň ösdürilmegine aýratyn ähmiýet berýär. Köpürleriň dowamyna iri Koreýa kompaniýalary ýurdumyzyň neft gaz we kimya senagatyny iri taslamalary durmuşa geçirmekde giňgirimli işleri alyp barýarlar. Hemde iki taraplaryň ykdysady hyzmatdaşlygy ösdürmäge uly goşant goşýarlar. Daiwa kompaniýasy ýurdumyzda döredilen mümkinçiliklerden peýdaranyp, türkmen hyzmatdaşlary bilen netijeli gatnaşyklary ýola goýdy. Ýadyrky wagtda kimya senagaty Türkmenistanyň diýipgili üsýan pudoklarynyň biridir. İçerki çiğmallardan milli iqtisadiyetimiz üçin zerur bolan şeýlekem eksporta niýetlenilen kimya önümlerini öndürmek pudogyň işiniň esasy ugur bolup durýar. Türkmen Kimya Döwlet konserni bilen Daiwa kompaniýasynyň arasynda Türkmenabaddaky kimya zawodyna mineral dökümleri öndürýän toplamy gurmak barada şertname baglaşyldy. Bu bolsa iki taraplaryň hyzmatdaşlygyň taryhyna täze tapgyryň başlanýanyny görkezýär diýip hormatly prezidentimiz aýtdy. Hemde kompaniýanyň ähli işgärlerini betaslamany amala aşyrmakda üstünlikleri arzu etdi. İşegur geljegi uly türkmen bazaryna netijeli iş alyp barmagy döredilen mümkinçilikler üçin döwlet daşlarymyza hoşarlyk bildirip, ýol başçy diýen kompaniýasynyň öz üstüne alan şertnamalaryň borçnamalaryny ýerine getirjekdigini anandyrdy. Duşuň ahyrynda hormatly prezidentimiz ýola goýulan netijeli we öýdary beýikli hyzmatdaşlygyň mundan meýlekde üstünlikli ösdüriljekdigini anam bildirip, Daiwa kompaniýasynyň ýol başçysyna türkmen Koreýa gatnaşyklaryny ösdürmekde täze üstünlikleri arzu etdi.